Arkadaş şegarının göwreglady näki döwlet açylyk sirkine geçirilen dawara Arkadaş şegarının häkimi Halkara Ahaltekaçylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alawa Itlary Assosiasiýasynyň witse-prezidenti hemde Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toplarynyň agdalary gatnaşdylar. Çykyş edenler Gahrman Arkadamydan başlangyjy we tagallarlar bilen dörediler. Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toplarynyň ýurdumynyň durmuşyna eýilýän orny barada aýdyp, toplaryň agdalarynyň ýerine ýetirýän işleri, çykyşlary bilen halkymyň gymmatly milli mirasyny ýer ýüzünde giňden tanatmaga uly goşant goşýanlyklaryny hemde diýarymyzda ýaýwanlanýan dawarlarda hemde şany seneler münasibetli gurulýan medeni köpçüliklerin çäherlerde çykyş edip, olaryň ähmetini we derejesini belende götürýänliklaryny bellediler. Ajaýyp bedeglerin göderligi we çeýgiligi, şeýle-de çapyp barýan atyň üstüne durly çalşyryny hereketler ýerine ýetirýän ýigitleriň uswatlygy tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galarýar. Çykyşlarda bular barada belenip geçilmek bilen milli sirk sungatymyzyň öýel boşly aýratyny hökmünde ortaga çykan Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toparynyň agdalary bilen Gahrman Arkadamynyň ýyligleri duşup, olaryň iş şertlerde durmuşy bilen gadaqlanyp durýanyna üns şekilli. Şunun bilen baglanykda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň ýanwar aýynda Manaka kniazlygyna saparda bolýan günlerinde Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toparynyň ol ýerde Monte Carlo'da geçirilen Halkara Sirk Sungaty festiwalyna üstünlikle çykyş edip, baş baýragy we beýleki ýürüýte baýraklara münasip bolanyny gaýdyrly. Bu ajaýyp wakanyň ýytyry 1 fevralda bolsa, Arkadaş şeherine Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumynyň Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toparynyň Manakanyň Monte Carlo şeherine geçirilen 47-nji Halkara Sirk Sungaty festiwalyna baş baýragy we beýleki ýürüýte baýraklara münasip bolmagynyň hormatyna giň gerimli dawaraly çäherler geçirildi. Şol dawararyň şäherlerine ma'lum bolýaly, Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toparyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň adyndan 17.000 euro meçberine hemde hormaty prezidentimiň adyndan 3 million manat meçberine pul sowgatlary, şeýle-de Türkmenistanyň magtymyny adyndaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan awada milli syýahatçylyk zowlagynaky daýanç tagaldyş merkezine 10 günlük dinjaş ýollanma, sport egneşikler toplumy hemde döwrawat tehnologiýalary özüne jemleýän injanlar toplumy hemde ajaýyp türkmen halysy sowgat goşuldy. Ajaýyp pursatlar toparyň agdalarynyň garbyna we taryhy ötüşiniň tinenamasyna hemişelik altyn harplaryny ýazyldy. Ine bulmasa olaryň şahatlygynyň üstüne ýene däwr ajaýyp waka goşuldy. Ýakynda Gahrman Arkadamynyň göwreglady döwlet açylyk sirkine gelip Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toparynyň agdalary bilen duşanyna hanmek atly bedewatlanıp, olar bilen düşen ýadgarlyk suratynyň uly gowrumly nusgasy dawaraly ýagdaýda goşurly. Dawara atnaşanlar toparyň agdalaryny nepetlik bilen we sünnälenip taýýarlanan hemde Gahrman Arkadamynyň gol çekilen bu ajaýyp suratyň gowşulmagy bilen gutladylar. Şeýle-de Gahrman Arkadamynyň toparyň agdalaryny iweren mehirli salamyny uly hormat bilen ýetirdiler. Taryhy duşlukdan ajaýyp şeýle-de şatlykly pursatyň bu suratdaky beýany Galkanyş Milli At üstündäki oýunlar toparynyň agdalaryny tüýsürekden begenlerdi. Olar munyň üçin hemde Gahrman Arkadamynyň iweren salamyna tüýsürekden sag bolsun aýtmak bilen uly hoşallyk bildirdiler hemde şeksiz alkyş sözlerini beýan etdiler. Toparyň agdalary halkara derejesine geçirilýän ýeri ýarışlarda gatnaşyp, Türkmen milli sirk sungatyny dünýä ýüzüne ýaýmaga döredilikli işlemege döredilýän şertler hemde özleriniň zähmetine berilen ýokary baha üçin Gahrman Arkadamda hemde arkadaly Gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyklaryny beýan edip, özleri hakyny edilýän aradalaryň olary hasa netijeli zähmet çekmäge hemde ajaýyp ahataga bedewlerimiziň şöhratyny mundan meýlekde dünýä ýaýmak işine münasip goşun goşmagy ruhlanýarlyklaryny bellediler.